فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. Pes vakti Musa müddetini tamam edip özünün ehli bilen Mısır'a uğrana Tur dağın tarafından bir odu gördü. Öz ehline aytdı: "Siz şılada durun, men bir ot gördüm. Şayet men şolada size yolun habarını getireyin ya da otlu ağaç getireyin, şayet siz şoňa çoýnarsynız" dedi. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. Pes vakti Musa şol gören oduna gelenne nida gelli derreň sağ tarafından mübarek bolan yerde bir bağdan: "Ey Musa, men Allah, alemin perverdegarıdır men." وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. Yine ses gelip aytdy: "Ey Musa, asaňy taşla." Pes vakti şonu görenne görse yılan ýany bolup hareket etýär, Musa ýüze vurup arka gaýtdy we öwrilmedi. Yine ses gelip aytdy: "Ey Musa, ýakyn gel we gorkma. Tahqiq sen aman tapanlaryň jumlasyndandyrsın." أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. Ey Musa, elini ýakaňy salgyl, ayıpsız ağ bolup çykar. O elini yine ýakaňy dahyl et, gorkyňy def etmek üçin. Pes şu ikisi sen Perwerdigaryň tarafından bolan mojizedir. Firavuna we Firavunun serdarlaryna tahqiq şolar nihayetde hatten tejawüz eden fasık we naferman kavmdirler. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. Musa aytdy: "Perwerdigara, tahqiq men şolardan bir adamny öldürdüm. Pes meni öldürürler diýip gorkýar." وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. ومن dogonum Harun, oň dili menden fesihrakdyr. Pes şonu da men bilen maňa medetkar we kömekçi edip iýber, ki maňa tasdiq eder. Men gorkýan keşolar meni yalançy diýip tekzip ederler diýip. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Allah tebarek we taala Musaga aýtdy: "Tizlikda saňa kuwwet bererin dogonun wesilesi bilen. Ve sizin ikinizi şolarga musallat eder. Pes olar size yetip bilmezler bizim mucizelerimizin bereketinden. Sizin ikiniz ve size tabi bolanlar galip boljaktyrlar."